Mejlisde eşitdiňiz ki Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu ki bularyň özi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki inileri bolýardy. Bularga Abu Jahliň eden zulmy we onuň eden jebriniň intikamyny almaklyk üçin Safa dagyna çykyp, Abu Jahlyň kellesini ýeddi ýerinden ýaryp we kafirler bilen gaty gürrüňler aýdyşyp, we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden öz himaýet u difasyny izhar edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi agtaryp, Hana-i Kaba geldiler. Ki Hana-i Kabanyň içinde Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Allah Taala bilen munajat aýdyşmaklyga masrufdy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge beýan etdiler ki men eý inim seniň intikamyňy aldym Abu Jehelden. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki eý agajan Sen meniň intikamymy alyndan kamýap bolup bilmeýärsiň. Maňa himaýat-u difa edip meni hoş edip bilmeýärsiň we Allah Taalany hoş edip bilmeýärsiň. Ta wagty ki sen musulman bolmasaň, kelime okymasaň, dini islamga dahyl bolmasaň diýdi. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek gözüniň ýaşlaryna we maňlaýlarynyň zahymlaryna we bularyň ijzu tawazularyna köp rahimleri geldi we bularyň mehribanlygu dilsuzlygyna gaty mutaassir boldy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden wagt diledi ki şu gün agşam maňa wagt ber Ertir men saňa jogap aýdaryn diýdi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Ýör indi sen bu ýerde gamgyn bolup oturma, öýüňe bargynyň we öz ähilleriň ýanyna bargynyň, senden, seniň duşmanyň Abu Jahilden seniň intikamyňy aldym diýdi. Şol halatda Hazreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anha bular hem bul wakyany eşidip, köp war-hata bolup, agtaryp ýörtüler we olar hem habar tapdylar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Kabanyň içinde ekeni. Olar hem gelip galdy we olar hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge peýamy teselliýet berip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge dilsozlyk edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýalbaryp, bol agasy bilen aýaly Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öýlerine alyp gaýtdylar. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öýlerine geldiler. We Şo gije ýene hem Allah Taalanyň bargahy alysyna dua etmeklige şuru etdiler Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu barada. We dua etýärdiler ki, Hudaýa, Perwerdigara, meniň gözüme ýahlyk nesip etginiň, meniň ýüregime hoşluk nesip etginiň, Meniň dinime tarakyýat nesip etginiň, maňa difagar nesip etginiň Hezreti Hamza agamyň musulman bolmaklygy bilen diýip pygamberlerimiz doga etmäne başladylar. Allahumma ij'al kurrata aýni Allahumma ij'al kurrata aýni ammi Eý Allah meniň agamy meniň gözümiň ýagtylygy we gözümiň ýahylygy aýlandyrgynyň. Eý Allah meniň agama iman nesip etginiň. Eý Allah meniň agamy dine difager aýlandyrgynyň. Eý Allah meniň agamy özüňe şir aýlandyrgynyň we islama şir aýlandyrgynyň. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bar bar dua etýärdiler. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu bisterelerine bardylar öýlerinde Habary ýok ki bu tarapdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň. Duasy bar-bar Allah Taalanyň arşyny lerza getirip, Hezreti Hamzanyň kalbyna tahrik berip dur. Hezreti Hamza bisteresine baryp uhlajak bolýar, amma ukusy gelen ýok. O tarap towlanýar, ukusy gelen ýok. Bu taraba dönýär, ukusy gelen ýok. Wa kalbyna bir waswasa dahyl boldy. Wa munuň dumagyna bir hyýal dahyl boldy. Wa şul pikire gitdi ki, inimiň ýoly hakmyka? Ýa inimiň ýoly nahakmyka? Eger nahak bolsady munça jan urmazdy, munça munuň özi gan dökmezdi, munça göz ýaş dökmezdi, munça teklifu zahmetleri berdaşt etmezdi we munça betnamlyklary berdaşt etmezdi we munça biizzetu biabruýlyklary berdaşt etmezdi diýip bar-bar pikirlenýärdi. Bel-ahyra gijäniň ýarymynaça uklap bilmedi. Ukusy gelmedi, jaýyndan turdy we turup, munuň özi sida Hanaý-Kaba tarap hereket etdi. Hanaý-Kabanyň ýanyna baryp, Hanaý-Kabanyň derwezesi bilen Hajarl-Aswediň ortasynda Multazem diýen jaý bar, ki o ýerde duanyň özi kabul bolýar. Şo ýere baryp öz synalaryny ýapyşdyryp, Hanaý-Kabanyň perdesinden gujaklap, munuň özi aglamana başlady, Eý, şol öýüň eýesi! Eý, Beýtul-Haramyň eýesi! Eý, zemin-u asmany halk eden Halyk-u Malik Allah! Eger meniň inimiň ýoly hak bolsa, eger meniň inimiň getiren dini hak bolsa, eger meniň inimiň paýgomberligi hak bolsa, meniň ýüregimi açgynyň, meniň ýüregimden waswasalaryny halas etginiň, meniň ýüregimden küfru şirki halas etginiň, Hudaýa meniň ýüregime özüň ilham etginiň, diýip Hezreti Hamza razyýallahu taala anhu aglap dua etmäne başlady, Subhanallah diýen owazy bilen. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu özleri beýan etýärler ki, men Hana-i Kabanyň perdesinden tutup, aglap, men Allah Taaladan dilemäne başladym. Bel ahyra gözümiň katra-katra ýaşlary jary boldy. Şol halatda asman tarapdan bir nur gelip meniň kalbyma dahyl boldy we meniň ýüregim açylyp gitdi. Tamam wesawesu hyýalatlar ýogaldy. Fakat meniň kalbyma ilham boldy ki, eý Hamza, seniň iniňiň ýoly hak, Seniň iniň meniň barhak paýgomberim bolýar. Sen barda kelime okygynyň, sen diniň şiri bolmaly. Sen Resulullanyň şiri bolmaly. Sen islamyň şiri bolmaly. Sen Allanyň şiri bolmaly. We seniň sebebiňden islam kamýap bolmaly diýip ýüregime ilham boldy diýip subhanallah diýip owazy. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu aýtýar ki, ýüregime itminan hasyl boldy diýär. Itminan hasyl bolandan soň Duamy halas edip gaýtdym diýer. Daň atar wagtdaty we namazy tahajjütiň wagtyndaty. Men barýortam, meniň inim Muhammedur Resulullah taharet edip, Hana-i Kabanyň ýanynda gelýär eken diýip, Subhanallah diýen bu owazy bilen duşduk diýer. Aýtdy ki, Agajan, eden wadaň, aýdan wagtyň purra bolup gelýär. Närakam maňa eden wadaňa wepa etjekmi ýa dälmi? Hezreti Hamza razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Eý inim, men saňa eden wadaňa, eden wadama wepa etmäne gelýärdim. Men seniň ýanyňa duşmana we mulakat etmäne barýardym. Meniň ýüregime şerhi sadyr boldy. Meniň ýüregim jahandan göre giňişlik boldy. Meniň ýüregime seniň hakkanyýetiň we seniň diniňiň haklygy dahyl boldy. Aýtgynyň we talkyn berginiň maňa kelimäni men musulman boljak diýip subhanallah diýen owazy. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem hoşlukdan ýaňa aglap goýberdiler we gözüniň ýaşlary bilen agasyna kelime-i taýýibe we kelime-i şahadatny öwretdiler. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilaha illallahu we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Kelimany okyp, şiri Huda boldy. Hazreti Hamza musulman boldy. Islamyň halkasyny gerdenine dahyl etdi. Muhammedur Resulullahnyň duasy kabul boldy we Islamyň baýragy serbulent boldy. Subhanallah diýen wazibe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allaha hamdu sana aýtdylar we öz agasyna tebrik we tahaniyet aýtdylar we yzyna aýtdylar ki aga. Ertir bizleriň Darul Arkamda, Arkamyň öýünde bizleriň medresämiz bar. Şo ýere bargyn, saňa Kuran we hadysyň talimlerini öwredeýin diýdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň medresesine ýene bir şagirdi dilir, şagirdi başuja, bir şagirdi ki tamamy küfrüň kalbyna muny özi hereket taşlap duran, tamamy küfrüň kalbyna rob taşlap duran, İslamyň baýragyny serbulend edip duran bir şagirt medrese-i Resulullaha hasyl boldy. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Sahaba-i kiramlaryň tädady 38 neperdi. Hazreti Hamza bilen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şägirtleriniň tädady 39 nefere ýetdi. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Ertir bilen Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu Bularynyň özi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň medresesine bardylar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hem bardylar we başga şägirtleri hem bar. Resmiýet şuru boldy. Tilawaty Kuran Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şuru etdiler. Terjime we tefsirlerini şuru etdiler. Hazreti Hamza Kuranyň aýatlaryny eşidip gözlerinden katra-katra ýaş jary bolýardy. We muny özi arzuw etýärdi ki, kaşki bir näçe wagt owalrak musulman bolsam eken diýip, subhanallah diýip awaz. Hazreti Hamza radıyallahu taala anhu bularyň medresä baranlaryny, İslamyň halkasyny gerdenine ildirenini we İslamga difager bolanyny görüp, sahaba-i kiramlar gaty begençdiler. We bulardan naraýy tekbir belent boldy. Allahu Ekberiň awazy belent boldy. We sahaba-i kiramlar bir-birine tebrik-u tahniýet aýtýardylar. Hezreti Hemzege tebrik-u tahniýet aýtýardylar. Bil-ahyra bularyň hoşlugy intiha ýetdi. We bularyň kalbynda bir medar peýda boldy. We islamyň tarakkysy günbe-günden pişraft etdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Wagty ki kafirler gördi ki, Hemze musulman bolan we günbe-günden Muhammediň dini taraky tapyp gelýär. Kafirler muny berdaşt edip bilmediler we bularyň ýüzleri gara boldy we bularyň kalplary öňküden beter gatdy we bularyň özi öňküden göre zyýadarak ziddiýetu, ynadu muhalyfatçylyga amada boldular. Bilahyra bular meşweret etdiler ki, nämiş ederis? Hemze-de musulman bolupdyr. We barha bularyň tedady, nufuzy we neperi köpelip gelýär. Eger bulary öz halatynda goýsak, imkany bar ki, bizlere bir ketdeken musybat bolsa, şol jihetden munuň tizräk gamyny iýeli. Meşweret etdiler. Abu Jehal aýtdy ki, barha-barha munuň gaty gürrüňlerini eşitdik Muhammediň. Bizler köp sustluk etdik, biperwalyk etdik, tekasullyk etdik we bizleriň ata-babalarymyza we bizleriň hudalarymyza, nauzubillahi min zalik, ki munuň aýtýan geplerini bizler berdaşt edip gezdik. Bu gün munuň özi hadden aşyp barýar. Eger munuň öňüne seddi ra bolmasak, eger suwdan owal böwet taşlamasak, imkany bar ki bizleriň başymyza ketdeken musybat bolsa, nämiş ederis? Hany Kabanyň ýanyna hemme jem bolsun diýdi. Tamamy moýsefitler jemlendi. Tamamy serdarlar jemlendi. Wa bularyň barusuh we ba tejribe tamamy fermandehler jemlendi. We bularyň hemmesi jemlenenden soň, bil ahyra Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi, nauzubillahi min zalik, bular katl etmeklige tesmim aldylar we amada boldular. Abu Jehel muwafyka ýetenden soň, Tamamy mejlisiň ortasyndan turup elan etdi ki, Her kim eger Muhammedi katl edip, Muhammediň kellesini alyp gelse, ýa Muhammedi katl edip gelse, şoňa ýüz diýe men öz şahsy malymdan berjek we 1000 tylla kowumdan jemläp alyp berjek diýdi. Nauzubillahi min zalik. Allah nejat bersin. Amma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın berhak peygamberiti. Onuň kelamy, onuň ahlaky merdimiň kalplaryna eser etýärdi. Resulullah'nyň heybeti merdimleriň dilu dumaglaryna täsir etýärdi. Şol jihetden bir adam jürat edip jaýyndan turup bilmedi ki, men katyl etjek diýip. Hiç kim turup bilmedi. Ketde-ketde pälwanlar bar, bahadyrlar bar, edermenler bar, dilirler bar, şujalar bar. Amma içinden hiç kim amada bolmady ki, bul hyzmaty enjam berse. Bil-ahyra Hazreti Omar ki ol wagtda musulman däldi, bul jaýyndan turdy we aýtdy ki, Eý Abu Jehel, sen şul eden wadaňa wepa edermiň diýdi. Ýagny ýüz diýe bilen 1000 tyllany sen berip bilermiň eger Muhammedi haýsy biri katl etse diýdi. Abu Jehel aýtdy ki, eger men kasam et diýseň kasam etýärin. Wah, kaýsy butuň ýanyna baryp kasam et diýseň, kasam içýärin. Men şuny saňa bererin we men zamin şuny bermeklige eger sen şul işi bejerseň diýdi. Nauzubillahi min zalik. Hazreti Omaryň özi aýtdy ki, men seniň gepiňe bawer etmeýärin. Ta wagty ki sen kasam bilen öz gepiňi taýyt etmeseň we kasamyňy hem Hane-i Kabanyň içine baryp içmeseň diýdi. Abu Jehel aýtdy ki, Eý Hattabyň ogly, bul işi sen bejerersiň we seniň bul bargyňy men bejererin diýdi, nauzubillahi min zalik. Muny kowumyň içinde köp götergiledi, köp bala-bala etdi. Bul iş başga palwanlaryň işi däl, başga şuja-u delirleriň işi däl. Hattabyň ogly sen muny enjam bererseň we seniň bargyňy men özüm jemläp bererin diýdi. We eger gepime etimat etmeseň gir Hane-i Käbäniň içine, men Hane-i Käbäniň içine girip kasam içjek diýdi. Nauzubillahi min zalik. Hazreti Omaryň elinden tutup, bol ikisi Hane-i Käbäniň işiginden içeri girdiler. Tamamy merdimler daşarda muntazirdi. Içerde Abu Jehliň özi kasam içip aýtdy ki, 100 düýe şahsy malymdan berjek we 1000 tylla kowmy milletden saňa jemläp berjek we seniň yzyňa difagerem boljak, seniň yzyňda hem bizler durjak, eger sen şul gaýraty görkezip bilseň diýdi. Hazreti Omar wagtyky munuň özi wada edenden soň daşary çykdy. Daşary çykandan soň tamamy merdimiň huzurynda öz gylyjyny poşundan çykaryp gylyjyny ýokary göterdi. We aýtdy ki, o merdimu millet hemmäňiz şahidu güwah boluň. Ta wagtyky Omar Muhammediň kellesini almasa, gylyjyny pesgabyna sokmaýar diýdi. Nauzubillahi min. Tedbiri kunet benda, takdiri kunet handa diýip. Allah Taalanyň takdyry başgaty. Abu Jahl bedbagtyň tedbiri başgaty. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Wallahu haýrul makirin. Allah Taala aýtýar, kafirler, zalymlar, biziň dinimiziň duşmanlary, pygamberimiziň duşmanlary, biziň dinimiziň mukabylynda, pygamberimiziň mukabylynda, kitabymyzyň mukabylynda makr etýärler, çans etýärler, ferib etýärler. Amma we yamkurullah. Allah olaryň mekirlerine jogap berýär diýip subhanallah diýip awazy bilen. Olaryň mekiriniň mukabylasyna Allah olarga jogap berýär. Wallahu haýrul makirin. Bende ýüz mekr etsin likin Allahnyň jogabynyň mukabylasynda bendäniň mekri hiç bolmaly. Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Omar gylyjyny ýalaňaçlap hereket etýär. Tamamy merdler yzyndan şabaş aýdyp galýarlar we hemmesi targyb we teşwik berip galýarlar. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu özleri beýan etýär, Wagty ki men gylyjy ýalaňaçlap hereket etdim, We ýolda bir jemlenşip duran neperleri gördüm diýer, ki bularyň özi haýsy bir janawary soýjak bolup otyr ekenler diýer. Bir padany haýsy bir janawary soýjak bolup otyr ekenler diýer. Baryp menem garadym bir üýşüp oturan adamlaryň ýanyna. Şöpülläsinde şol soýuljak janawaryň özi bir ajyp tarykada, bir ajyp alfazda onuň özi bir gürrüň aýtdy diýer. Ki men muny eşidip heýran galdym diýer mutawajjy boluň. Ol janawaryň özi aýtdy ki, Ýa ala zerihin, amrun nejihun, rajulun yasihu bi lisanin fasihin, yad'u ila şahadati alla ilaha illallahu we anna Muhammeden Rasulullah. Şul awazy men ol Haýwandan eşitdim diýer, soýuljak bolup duran haýwandan. Onuň özi şol soýjak bolup oturan kowumlara hitap edip aýtýar, Ýa ala zeri! Eý Zerihiň ähilleri, allary, hanawadalary, emrun nejihun, bir kamýaplyk emri sizlere aýdyp bermäýinmi? Rejulun ýesihu bilisanin fesihin, içiňizde bir adam bar ki fesih zyban bilen sizlerge elan etýär we dawat berýär sizlerge, bir Allahdan başga Allah ýok diýip şuňa şahitlik bermeklige we Muhammet Allahnyň Resuly diýip şahitlik bermeklige sizlerge dawat berýär, sizler şonuň dawatyny kabul ediň ki kamýaplyk emir şol diýip ýaňky haýwanyň özi elan etdi subhanallah. Bul Allah Taalanyň bir sabagyty ki Hazreti Omarga berdi. Hazreti Omar radıyallahu taala anhu aýtýar, Bul haýwandan şul awazy eşdenden soň göwnüme geldi ki şul haýwanyň özi fakat maňa hitap edip aýdyp otyr. Soň meniň azm-u iradama bir sustluk geldi diýer. Hyýalym öwrüldi, fikrim tebdil boldy we kastym tebdil boldy. Göwnüme geldi ki, bu janawar, bizaban haýwan, munuň agzyndan Muhammediň haklygynyň beýany çykyp dursa, Muhammediň dininiň haklygynyň beýany çykyp dursa, men närakam ynsany ki, akylly, fikirli bolup durup, onuň mukabylyna çyksam, ony katl etsem? Bul hyýal meniň zehnime geldi diýer. Amma bazy hem ki munuň özi wada berip gaýdanty o ýerde, köp ketde gepläp gaýdanty, şol jihetden ala hereket etdim, yza hereket etmedim diýer. Allah Taala Hazreti Hamza keýigiň zybany bilen sabak beren şekilli Hazreti Omar razyýallahu taala anhuga bir juwana, bir padanyň agz lisany bilen we onuň kelamy bilen sabak berdi. Hazreti Hamza ha Onuň özi gaýdypdy. Keýigiň gepini eşidenden soň şikaryny goýup. Amma Hazreti Omar bul haýwanyň gepini eşidenden soň yzyna gaýtman bul pes ýene ala hereket etdi we öz maksad-u hadefine tarap hereket etdi we alda munuň özi Allah tebarek we taalanyň özi bar bar öz paýgomberini öz paýgomberiniň difasy üçin öz paýgomberiniň muhaliflerini men etýär we gaýtarýar we her bir kudraty kamylasy bilen wagtyky bul haýwanyň agzyndan çykan gepe Hazreti Omaryň özi etibar we etimat etmedi. Aldyrak baran pillasynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir şagirdi Naim ibn Abdullah Nuham diýerdi ki, munuň özi Omaryň alyndan çykdy. Gördi ki, Omar gylyjy ýalaňaçlan we reňgi mutagaýýer bolan, gaharu gazaba minen, köp munuň özi Dary Arkamga tarap mutawejji bolup barýar. Naim ibn Abdullah pikir etdi ki, şaýat şol musulmanlarga ýa biziň paýgamberimiz Muhammedur Resulullaha bir galat kast-u hyýal eden bolsa, munuň öňünden çykyp bir soraýyn diýdi. Öňünden çykyp, ýakynragynda gelmezden owal Hazreti Omarga hitap edip aýtdy Naim ibn Abdullanyň özi. Aýtdy ki, eý Omar, Haýryýetlikmi? Bahaýr nirä barýarsyň? Köp bet gahar görünýärsiň. Gylyjy ýalaňaçlapsyň. Näme gep bar haýryýetlikmi diýdi. Hazreti Omaryň özi aýtdy ki, Men Muhammediň nauzubillah kellesini almana barýaryn diýdi. Şol muşkulaty kowum milletiň üstünden göterjek diýdi. Bul derbederçiligi, bul naittifaklygy kowumy milletiň üstünden götermeklik üçin Muhammediň kellesini almana barýaryn diýdi nauzubillah. Naim ibn Abdullah aýtdy ki, Eý Omar, fikriň jaýyndamy ýa dälmi? Sen hyýal etýärmiň ki, seniň bul debdebäň bilen Beni Haşymyň özi Muhammedi seniň eliňe teslim eder we senden gorkar diýip, Muhammediňem şirleri bar, Muhammediňem inagalary bar, Muhammediňem bagaýraş şägirtleri bar ki, olar senden intikam alman goýarmyka diýdi. Subhanallah diýme awazy bilen. Hazreti Omaryň ýüregine bir gorky taşlamaklykdy bularyň maksady. Şul ýoldan gaýtarmaklykdy. Naim ibn Abdullah gaty syýasat berdi. Omar, kelläňde huşuň barmy ýa ýokmy? Bul azm-u iradaňdan gaýtgynyň eger gaýtmasaň, Muhammediň ilagasy Beni Haşymda seniň ýalak daýaw dilirler bar, şujalar bar, Hemze şekilli şirler bar, onuň şirmert şägirtleri bar, seni goýmaz diýdi. Subhanallah diýme owazy bilen. Bu diýenden soň Omaryň gahary geldi. Gahary gelip, Hazreti Naim ibn Abdullanyň üstüne toplandy ki, sen hem saby bolupsyň, sen hem Muhammediň dinine giripsiň diýip. Naim ibn Abdullah huşýardy. Bular eger men girdim diýse, Omar mukabylyna durjak. Imkany bar ki, Omar muny katl etse. Bularnyň özi köp zirekana andazda jogap berdiler. We aýtdy ki, Omar, men babamyň dininde üstada diýdi, subhanallah diýen bawazy Hazreti Ibrahim aleyhisselam aýtdylar. Men babamyň dininde üstada men diýdi. Ata-babamyň dininde üstada men diýdi. We ata-babadan myrat Hazreti Ibrahim we Ismaili myrad aldylar, subhanallah diýen bawazy bilen. Allah Taala Kur'an şerifde ki, "Wettabi'u millete abikum Ibrahim." Ey musulmanlar! Eý Muhammediň ummaty! Sizleriň şeriatyňyz, sizleriň diniňiz, sizleriň babaňyz Ibrahimiň milleti diýýär subhanallah diýen owazy bilen. Bizler milleti Ibrahimida we Naim ibn Abdullah aýtdy ki, men ata-babamyň dininde istada men diýdi. Bu diýenden soň Omaryň göwnüne geldi ki, bul şul din aýtýandyr diýipdir. Şul butperestligi aýtýandyr diýip göwnüne geldi. We Munuň özi lekin ýene hem üstüne topulyberdi. Naim ibn Abdullah aýtdy ki, Eý Omar, eger seniň gaýratyň bolsa, Muhammede-hä goý we onuň şägirtlerini goý, seniň gyz doganyň Fatyma binti Hattab musulman bolan we seniň giýewiň Said ibn Zeýd musulman bolan, owwal bar-da olar bilen gepleşginiň. We ondan soň Muhammediň mukabylyna bargynyň diýdi. Bularyň maksady şuldy ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden gaýtarmaklykdy muny. Bu diýenden soň Hazreti Omar bularynyň özi pes ýollaryny öwürdiler dänigem, munuň özi öz giýewleriniňkä tarap hereket etdi. We giýewleriniňkä tarap hereket etdi. Näme üçin ki munuň gaty gahary geldi. Hezreti Naim ibn Abdullah muny neňe mindirdi? Seniň neňiň bolsa, seniň gaýratyň bolsa, owwal bilen öz gyz doganyňy gaýtar, owwal bilen öz giýewiňi gaýtar, ondan soň sen Muhammediň mukabylyna çyk. Bu diýenden soň munuň gaty gahary geldi. We munuň öz giýewiniňkä tarap ýüzlendi. Barsa derweze bentli eken, gulak assa içerden tilawaty Kuranyň awazy gelýär, Subhanallah diýen awazy bilen. Inşaallahul aziz galan wakyany aýynda mejlisde beýan ederis. Wa wagtymyz purra boldy. Bäş dakyka hem ötdi, mazeret dileýän hemmeleriňizden. Allah Taala bizlerge bul taryhy wakyalardan hemmelerimize sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. Allah Taala bizlerini hem Hezreti Hamza şiri Huda şekilli Islama, dine, Kur'an'a difager aýlandyrsyn. Allah Taala Bizler janymyzy, malymyzy, ähli-awlatlarymyzy din-u Islam-u Kuranyň ýolunda gurban etmeklige towfyk-u hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Koma. Mowlasa Abdurrahmanyň medresesinden ol şägirtler gelipdir. Bularyň medreseleriniň ykdysady zaýyf eken. Bular özleri maňa telefondanam haýyş etdiler. Bahaýr inşallah daşarda bir çadyr ýazyljak. Hemmeleriňiz inşallah elden gelençe kömek we hamkarlyk berip gidiňler Bahaýr fonda. Jazakumullah.